Salam iyileşler. Hiç yaxşı. Yemeğine hoş geldiniz. Almada bugün ekranda ikimiz yeni de adatda konuşalım. Sorul cevap yapışını. Hoş gördük. Salam. Ahli yurttaşlarımıza da bu nämen görünmedi kimi? Söhbet. O bugünkü ürün etjek nememiz ne Türkmenistan'da türmelerin yerine getirilen rolü. Şoň üstünde birazcık durup geçelim Almada sebebi. Türmeleri emma bolşmaya bu ma'lum bolşaly Türkmen halkyna yani eziyet çektirilýän yer, ölüme uğradylýan yer diýilip görkezilýär. Halkyň gözünde Türkmenistanyň türmeleri şonuň ýalyk beýnansapda. Ýöne bu türmelere nähilek derejede adam uğradylýar. Türkmenistanyň haýsy bir kanunlaryna esaslanyp o ýerge adam uğradylýar we şu türmelere näme üçin giden adamlar ölümüň bäri ýany bolup türmeleriň içinden çykýarlar. Çünki olar hem çykyp bilenler. Ya bolmasa ne şular ýalyk siýasata goşulsaň, sen türme näme diýerler, basýarlar ýa owadan tepe uğradýarlar diýilen bir imajda halkyň gözüne gorky saldylar da, ýani türmeler esasyndan. Häzirki wagtda. Yani Türkmenistanda ilki bilen türme barmy diýilen sora ortaga ataly. Türkmenistanda häzirki wagtda gynansak türme ýok. Bar ýalykdyr ýöne ýok sebäbi ony üstünde durup geçers. Onuň sebäbi ilki bilen Türkmenistanda türme yerine ýetirmeli işleri bar da türme uğratmak üçin ilki bilen o ýerde kanun işlemeli. Adamlaryň arkasynda duran halkyň bir kanundan peýdalanyp bilme mümkinçiligi bolar ýaly kanunyň üstünligi bolmaly Türkmenistanda we o kanuny hemme kişi üçin ýokary adamlar bolsun, aşagdaky adamlar bolsun tapady ýok. Hemme kişi üçin, hemme halk üçin deň derejede işlemeli. Ýöne Türkmenistanda suud edilip şular ýaly üstünden iş kesilen adamlar gynansak da kanunun arkasynda duran hatda öz pikirlerini kanunyň esasynda kanuna dayan pikirlerini açyk aýdyn beýan edilen oklar. Ya bolmasa ne şu iş kesilen adamlara iş kesilen ne watan satan habarlaryna bundan bir näçe ýyl görkezdiler da owurlyk edipdir, owurlyk edilipdir, paraxorlyga başurtdyr, ýa ýene şoňa meňzeş zatlar edipdir, wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanypdyr diýilen bir terzde bir näçe tane adamlary şu sistema hyzmat edip ýören adamlary halkyň öňünde maskaralaýjy bir ýagdaýda kemsitip mertebesine degip içeri galdylar, ýani bassalar, zindana, türmäge bassalar. Ony şol adamlaryň näme üçin şu derejede ekranlara çykaryp görkezýärler watan habarlaryny. Ya başka ekrana çıkarmak üçin başka nemeler ýokmu, habarlar ýokmu, ýurduň içinde bolup duran habarlar. Ekrana çıkarmaklaryň esas sebäpleri birinjilik bilen olar halka gorky salmak üçin edilýär. Ikinçilik bilen şu ekrana çıkaran adamlar Türkmenistanyň kanunlaryny nähilek jenaýat edenen bolsa, Türkmenistanyň kanunlaryny peýdalanyp şondan arka turulýarlar we şol suud edilýän adamlaryň arkasynda duran bir advokat ýa-da судьялary we şolar özlerini aklap biljek ýagdaýda advokat tutmaklar gerekli. Ýani gynansak da olaryň hiç biriniň ýanynda advokat ýok. Olar bir mysalyny tek ýerde halkyň nemesini aýtjak bolýan men halkyň ýagdaýyny getirjek bolýan. Biziň habar kanallarymyzda da ýetip durlar ýa biz bilen habarlaşyp durlar. Şular ýaly bir ýagdaýlar ýüze çykyp suud meselesinde özlerini hiç kanunen peýdalanyp bilme mümkinçilikleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Diňe buyruk esasynda işleýändiklerini aýdýarlar. Şonuň esasynda da türme näme diýerler, basýarlar, ýyl kesýärler üstlerine. Türk döwletiň problemalaryny, ýurduň problemalaryny aýdan adamlara ýa dile getiren adamlary jenaýatkär hasaplap olaryň üstüne tökmet atyp şular ýalyk nesini gepleseňiz türmäge basar ýa şoňa meňzeş zatlar eder diýilen şekilde türmeleri gorky esasy sütünleriniň bir hökmünde olanyp otýar häzirki wagtda jenaýatkär hökümet. Ve halkyň gözünde de şol şu taýyp girseň saňa çykma ýok, saňa ölüm garaşýar diýilen nemesi bar. O türmeleriň içinde de häzirki wagtda şu Sowet Soýuzundan gelýän tuberkulyoz keseli
köpçülüklerini ayıran türmeler, ehli türmelerin içinde şeyle. Diye tüberküloz bilen çeklenen ok, yani hepatit C, B, ehli kezelleri var. İnce kezeline çenli var. O yerden çıkıp gelen adamlarım ulak yaşayan ok maksimum anır ise 5 yıl yaşıyor. 5 yıl. Yani maksimum odu. Nemin tanıyanlarım var. Yakın vakitte çıkıp kaydıttırlar. Ya tanışlarımın tanışları çıkıp kaydıttırlar. 6 ay yaşattır. Almada daha şu türmanın içinden çıkıp kaydanlarından son. 6 aydan soň şolar bu dünya bilen hoşlaşdylar. Ölerin keselçilik tapıp gelýärler türmelerin içinde. Türme aslında näme üçin gerek? Türme uğradılmasının sebäpleri näme? Olay näme sebäpden iş kesip oňa näme diýip bilýärler? Bunu Almada daha sen giňişlerini gurrun berse. Bolar sağol söhbet ýeme bir türmeli gurruny ýerakdan mär edip gelýär. Iň soňky şol söhbetdeşligi halky halk bilen üründeşlikde saparaga gazap geçti de türmelerin ýagdaýyny türmelerin näme üçin boşadylmalygyny ýa ýapylmalygyny içindäki bennilerin azad edilmegi barady. Odalan bir näçe geze gaýtdyk. Soňky bir aýyň içinde saparaga ýalňyşmasam 3-4 gezek gepleşiklerden ıhtab aýdyp berdi. Bir näme üçin bir türme meselesine dolanyp gelýär. O kanun işlemeyen devlette türmenin bolmagy hiç hakkı yok. O bular özleri yani cenayetkar topar. Türkmençelap aýsa garakçylyň dolandyrýan ýurduny o nahil devletin türmesi bolup biler. Diýmek olam garakçylaryň ýetirler üçin saklayan zynnany bolup biler. Ene hakyky zynnany Türkmenistanda bar. Olduňa şugun ýa-Sowet pensistar sistemasyna döredilen emedäl zynnalarda aňyrdan gelýär. Ene alal Orsun Penresini şol 81-nji ýylda Göktepäni basyp almakalary hanny bir gazawat uruşy boldy, Daşowdyň etekleri, Gumyçy, Garda, Kaspy deňdiriň kenar ýakalaryny bulan Orsun çolup çotaýdy eden gyrgynçylyklaryny biz çağa kalk yaşallamızdan isterdik. O arada yazılan tarih kitap yoktu. Şunu aydardılar. Ne şu teoriktaki o zaman İrdavur suyu kârdilen suyu getiriyen ekellerde. Gumda da kuyular kullanılıyor. Ne şey yaşayan Türkmen halkı. Şu gumda kuyuların hemmesi diyen yani bir dağa tevinnaki kârdilerin köpesi yine şu Ors İmperiyası Türkmenistan basavalanını yankı ilkinci Sovet ýyllaryň ilkinci döwrüne ondan soň Semyon Budowy diýip bir soň marşal bollar ol ýöne şo döwür atly goşunyň serkerdesi o murtun pişke ýaledip bar bir ine şol türkmeniň ömesinden ulusundan başlap ta bäbegine çelli kılıçdan geçirip şol guýulary kärdileri doldurypdyr. Hani bir günah adamın cesetlerinden. Onun hep bizim yaşlılığımız bize gururlar. Çağı kakkulağında galı. Özare eden gururlar. Son bize de ursut vermezdiler. Şu dağa gidip şu kârdilen olan yerine, kuyulan olan yerine çığillem gül yaşlılar yardat. Gazman şu taydı. O taydı şehitler yatı divay dedilerdi. Sonun belli. Yine Ors İmperiyasının başlan gelen kırgınçılık o döwür türme olmandan şu eline düşen adamları kırıp kuyuları kârdileri doldurtturlar. Son Sovet zamanında Stalin döwrüne gelse o daydan bay kulak dilen o hani şurayali taglimatı çıkardılar. O kapısına 5 tane kel toklusu bolan sen bay diýdiler, 10 sanak bolan sen kulak diýdiler. 5 hektar ýeri bar bolsa ene sen yani garybyň Ahmedin ullan ýa diýdiler. Gara o şu orta gatlyk şol Türkmenliň içinde orta gatlyk ýaşap beren adamlaryň hemmesini ýok etdiler. Atany atdylar, tutany tutdular, galynyň sebere sürgün etdiler köpüsini. Bilim tarih. Ene şu taýdan gelýär bir türme sistemasy. Ene Sovet zamanynda türme sistemasy bar, o ýörüten ministrlik bar, şu türmelere gözegçilik edýän ýa benniler saklayan. Onu aýdan zatlary türme adama terbiye berýär ýa-da cinayet edeni düzediýär ýa düzediş çäre geçirilýän yer ýa şular ýa zona diýip hasap edilýär. Ýok, türmeden terbiye alıp ýa düzelip gelen adam mene sataşmady, ýöne zeýrenip, gargynyp, saglygyny ýitirip getiren adamlar Türkmenistanyň şol 90-njy ýyllardan bäri şuňa çelli şol türmede oturmadyk
maşgalarda barmy türkmen maşgalarının içinde? Ýöne şunu ýöretdiler. Näme üçin? SSR ýykyldy bol, Niyaz bir zatlara dayanmalydy. Ondan şol halkyň gözüniň oduny almak üçin, ýani söhbet sen aýdan ýemäňi elýärse meseleni, halkyň gözüniň oduny almak üçin onuň bir gurnan ýöretdi, mekir siýasaty bar, ýa hereketi. Sen şu mar sorag berýäňizde, ýaşlar bir nire ýitirim bizim deň duşlarymyz, ýaşlarymyz bizden ulraklary ýa kiçiraklardy. Ene şoň ýitirimleriň sebäpleriniň biri şolaryň kalbyna gorku duýgusyny Niyaz guýman başardy. Nädip? Şu gorku duýgusynyň bir görnüşi ene bir owadan birini tutup äkidýärler, onuň beýlek goňşularyna habar ýaýradýarlar. Ýöretdi şol KGB tarakanady. Ay planyn tutupmuşlar, atypmuşlar. Näme dipdiler? Öýünden bir tonna teriýek çykypmy, pul çykypmy, gyzylmy, altynmy, şey dip ýalyn görüň ýaýrady. Siz etseňiz siziň hem gömüňiz çekerler diýenler. Bir ulular şey dip gorkuzdylar, siz hem ýygnalarsynız, ýa şolar ýaly hökümete garşy gitseňiz. Soňra çağıla var awtaýdy mektep okuwçylary. Indi şolun gözüniň oduny almak üçin gelecekde şolar hökümete dolu tabyn bolup bir gul ýaly ýaşamak üçin şolary ýöretdi Niýazyň buyrugy bilen çağılary türmelere ýanky ekskursiýa uğratdylar. Ne? O hakyky bolanda türmelere aýlýaly çağılar hana bu serediň ine jenaýet etseňiz nädipsini ceza çekerseňiz Korku salmak üçin. Korku salmak üçin. Onsoňam korkyna bir tarapdan faýlaýaly, beýleki tarapdan şahsiýet kulturyny galdyrýalar. Niyaz peýgamber derejesine ýetirdi. Ola tutýanam özü, basýanam özü, amnistiýa elan edýänam özü Niyazym. Eni şu amnistiýa düşjek bolup, ýa düşdi diýip bularym ýöne bir kagazy golçak bar gitdiýlerini hökmen telewizora çykaryp, dady bidat bular aglap, zeýrenip, Niyaz alkyşlap, çöke düşüp aglap. Ine şolar ýaly konsertleri gurnap, Niyaz öz şahsiýet kulturyny berkarar etdi Türkmenistanda. Ondan halkyň gözü gorkmaly. Şolar ýarda bolup durkan. Ona karşı durmalı adamlarım, yani Türkmenin çorba çıkaracak inteligensiyadan hersi öz kara başına kay, öz kara günü bilen vezi palsa borlu yeterlik dünyanın silalaydın, işim yok, olacakta yüküm yok, yıkılda avarım yok diyen yankı persep kümsüklük edip yaşayan inteligensiyamız var. Onu aytmak gerek. Esasen yankı döredicilik inteligensiyadır. Men o tekniki ya injenerlere beýlekere beýdip aýtmaýyn bolup, ýöne şol yankı halkyň öňüne çykyp öz sözüni ullanýan ýa öz sözüni aýdyp bilýän adamlar ya o tom kitap ýazan bir topar şahyrlar, şahyr sumoklarmy, goşuçylarmy, prozaçylarmy, ene şolar Niýazyň diktaturasyna, şonuň şahsiýet kulturyna fundament bolup hyzmat etdiler. Ýöne soňra Niýaz olamam hemmejin ýok etdi. Berdi nazar Hudaýa nazardan başlap, soňuna çelli. Köpüsi türmeden çykdy, köpüsi açlyk horlukdan ölüp gitdi. Indi ol adamlar ýok, köpüsi ýöne şolara hyzmat eden gruppan toparyň bir bölegi häzir hem ýaşap ber. Indi näme boldy soňra? Ýanky Niýaz öllü bol, bir ay geçmäke saýlandym diýen ýankymyň emesi bar, jenaýetkar. Gurban Amerika barandan şoňa tribuna çykany sorag berdi şu taýda jurnalist Peter Zalmayev on familiýasy meniň gowy tanýan şol Moskwada kan işleşipdik şu oppozisiýada duran döwrümizde gelip bizlerden interwýu alan ýer bolupdy. Şeýle bir hujurly gaýratly ýigit. Gün sorag berýär gurban bolan. Hani bir Barış Şeyh Murat'ın ya onun yoldaşlarının ıkbalı vardı, näme aýdyp biljekdi. Şo taýda pattyk puttyk edip o özüni gümpüsampy gurrunla bilen şey diýip aýdy. Men ýa täze saýlanan prezident, men o zatlardan habarym ýok, soňra bilämesem diýip şular ýaly. Hiç jogap berýär olar. O bilmän aňyrsana da geçýär. Basdyran öýde olary.
başından soğuma nemesen aýdýar. O Amerikada şu taýda şu birinji çykyşynyň ýalan söz aýdandan soň eýem düşnükli gurban bolan kimdigin. Maňa o saýlanmakady düşnükli. Halk aýdylýar, halk ozatlary innemetdi. Bizde bir täsin häsiýet bar, näsehwe türkmenlerde. Haşar ýeme täze bir gelse öňküden gowurmy kady. O dowamy ondan beter boljak. Niýaz muňa gidip beten plaşatkan taýýarlap berdi. Ine dilsiz agysyz maliýaly bolup oturan millet eline gamçyny alyp bas gazy. O ýönetdiňe şo seni oturda şo körsämindiren ýanky Kremle elmedam hyzmat et başaryp durşaň öňünde bir diýenlikige gaýtalatma. Bolup oturdy. Olam şo ne dip otur? O türmeleri seredin o da yetirip berdik, aýdyp berdik. Ýa-da değil ýanam bir gede. Türmeleriň şu owadan nepa proýektin çydan orsiýetli aýar. Türkmenler. Onu guranım, onu ýolbaşçylyk edenim. Bilmedim, Dağıstarlymy, ýa ýene mirimi, tatarmy, ene şuň ýaly. Tatar birden anny aýdylypdy. Ýok, türme birinji ýolbaşçy bolup. Ene o da Türkmenler. Ýöne şol gelip şol owadan nepedäki ýa beýleki türmelerdäki oturan benniler gelip şol aýda anladymy, hepdedimi? Şol taýak bilen, dürre bilen urup ýenjip horlaýarlar. Bizim we türkmenler. O ýüzüne maska giýenmeli. Maska aňyrsyny kimse. İnsan bolsaň, sen birinciden bir adam urma hakyň ýok. İkinciden damarynda türkmen ganatdan bolsa sen näçin öz türkmeniň urýar? Hani sen doğruluk, dostluk duygusu yok mu? Vatandaşlık duygun yok mu? Yok. Böyle şu yüzüne karanlık kavun çekse tanınmayam kadi. Sizin başlıklarınız sizi satıp otuyor. Bir dövür sen mi sizin sağınız, ispiysanız bilen Amerikan kulluklarına verildi. Sizin lükkanınız bilemez oturum almak için mi Amerika'dan ya bir 50 min ya 100 min dolar almak için mi? Hem mi sağınız bilen mara? Siz özüňize amonip düň komporp ýüzüňizi halkdan gizap berirler. Baralar ente. Ene soňra siz bilen hasap başgaça geçirler. Ine olam bu ýagdaý. Ene şu taýda adalatyň hatyrasyny aýtmaly bir zat barda. Men şol 17-nji ýylda 19-njy ýylyň oktýabr aýyna çelli gellikärdi bilen işleşdim. Şoň sahypasyna ýanky hukuk goraýan meselene şol rus tekstler türkmençe geçip kömek etdim şoňa. Ene gellikärdi şol türmeleň ýagdaýyny birinji aýdyp başlayan adam. Hep öz içinde oturup çıkandan. Onun şu taýda bir azı hakykata aýtdy. Ýeme şu türmelere başlyk bolup geljek adam $1 milyon pul töleýär. Şo wezipany almak üçin. Soňam şo wezipany 2 ýyldan soň boşatmaly. Sen 2 milyon gadan 3 milyon gadan öýdýsin, ýöne 2 ýyldan soň sen şo wezipany başga birine bermeli. Ola näme diýerler? Şo türmedäki oturan bennilere berilmeli, çörekmi, uğurmi, etmi, näme o zatlardan hemmesi mahrum o benniler. Ondan buları daşından getiren peredaçalarım, yani doğanlarından getiren imitinim, bular özleri yarfın özünü alya, qalanını menedi benni pahire satyalı, doğanlarından çürköyalı, gerçekleri yani ayalefta adamlarda onun daşına geçiyalı. Yine bana gelip durum haberler şo döwürdenler. Ne? İlk döwür niýat döwrünün märşol. O daşawdyň aýarlar türmesinde olary salynan zulüm men dilime getirip biljek. Ýöne baramyzy, ene o taýda o soňra başga çöwürün eder. Ýöne ne türme sistemasy şol adamlara zulüm görkezmek üçin, adamlaryň kalbyny, aňyny, gözüni gorku salmak üçin döredilen şol sistemi, türme sistemasy. Eger şo türme sistemiň ýerine bir din jalşlagerler döreden bolsa adamlarda gorku galarmydy? Ya sanatorlar gullanmaly? Elbetde ýok. Şu nämen eksen şo bagyň miwesini ýerdiň. Süýji bagyk miwel bagykdan süýji miwe ýerdiň. Azy miwel bagykdan ana gyzyl urş gemirersiň de. Şem. Ine olaram edip oturan şo boldy saxbat. Ine ýeme şol ýanky 2 milyon ýa-da. Ine şol
Şu 1 milyon, 2 milyon, son 2 etmen çıkyan yok diýdi. Son 3 etmek üçin halis ýa-ni bir benniler horlaýarlar diýdi. Balniçka gitjegim bolsaň pul tölemeli, perda çaljagym bolsaň pul tölemeli, telefon ulunjagym bolsaň pul tölemeli, yatak jaýynda arkaýy ýatjagym bolsaň sutkany $50 tölemeli. Ona maýda batýar. Biznesi uğrayıptırlar içine varlar. Turban için duruşuna biznes. Başka gepem yok, gurrunum. Dine biznes. Yine, ondan ol cenayet edip mi etmen o benne otir. Yine soruğum yokreti dolup geliydi. Bir iyiciler var yankı, prokuratur işgärleri, gözevçiler, sülçüler, polisi işgärleri, bir türme sakçıları, başlıkları, bunları bir türmeden çıkça, onu boş kalacaktı. Yerine bir yerini getirmeli. Ondan yankı benne aydiyalar. Sen sen çıkarıp belya türmeden, möhretin doğrusu. Yöne sen öz ornuna bir yerini getirmeli işte. Kim var? Ovandan, ya iş kollektivinden, ya komşu oğlumdan, adın familiyasını ber, nämişe diye ayağın nirde gıyşık basıptır, nirde 5 manat kazanıptır, öyünne näme aşık oşu var. Yine bilem azatlığı çıkacak buradan, komşusunun, doğan oğlanım kimi gerek bolsa satyalı. Bile azatlığı çıkya, komşusun gelip onun ornuna türmede oturuyor. Ya işgär, ya yemesi, kardeşi. Yine bunlar şey edip, halkı bu taraftan çürkav atıyorlar. Ondan nenen edip halk nahilleyin öz ihtiyarını yaşap bilsin. Durşuna türme. Türkmenistan'ın ol içinde türme diye yok on filmini ayırıp daşkı serhet filma koyaymalı. Benim onun için halkın hemmesi türmede. Türmede de zannanı otuyorlar. Türmede de her ayda iyidinden doğanlarmasın ayal türmede oturan erken gelme hakkı var. Getirmeli produktu sanığı var. Bütün dünyada sol. Avrupa'da onun mansat. Men oturacak vaktim özüm taýlap alýan 2 ay, 3 ay, 5 ay türme berilen bolsa, yo men mahal türmede oturup biljekkä öňüm tomuz men dekabr aýyndan geljek maýasel oturan men hakym var. Eger men jemgyýet üçin hukuksyz jenayetkar bolsam. Bir ýagdaýam bar Ýewropa türmesinde. Ýöne bizdäki Türkmenistanyň kıyaly zamun şeýle bir nähili waýdym aýylgaç türme şerti, zynnan şerti men beýleki döwletlerde bardyr diýip pikir edemem. Belki bardyr bir ýerlerde Afrikada ol ýankı bilmedim ol adamy ýankı taýpalaryň arasynda ol ýöne medeniýetli ýa-da bir şular ýaly konstitusiýaly düzgünli tertipli kanun işleyen döwletlerin hiç birini bizinkär düzgün ýok. Alaytada zenarlar türmesi. Bir pikir edip görün ýurtdaşlar. Biz öz zenarlarymyzy türme wasiyat. Şol zenarlaryň hemmesi eji, şo bizi dogurup bererler. Ýa-ni dogurjaklar. Sizem olar türmede saklaýanyz. Ondan türmede oturan zenandan nädip ondan aydın çağı ya bir akıllı dünya 4 güncünü göz getirip biljek perden önsün ya doğsun. Aydın şonu. Barım şeyledi. Yok. Aydın şol zenan kızıl satıp mı, altın mı, näme mi, tiryek gatnadyp mı? Şu zatları, şu cenayeti, şol zenany kim go näme mezur etdi? Şoň üstüne roýlanyp görün. Şol keypine gidip etdim şol işleri. Ya mezbur halletdim öz çağısyny ya maslahatyny eklemek üçin. Ya da ol öýüne ýa-ni tiriyege boglup ýatan ol binamyz ärini saklamak üçin. Ha? Anladım. Indi Şeylere men bir uzağa gitmeyin, durayn şu yerlerde. haydi ver. Diýjek bolýan zadım, ine şu hemmece birek bilen sepleşip bir ayılgan sisteminde yaşap görünmedi gorkadiýa. Şaňym ýurtdaşlar bir gaty ayılgan zat geňim däl, geň görünüň alyny diýip bizde ayılgan bolup duran zatlar. Şuma türmäň içinde otururlar, suraty düşürsen, o depesasyň üýşer. Ana mundan 2 ýyl ozal, 3 ýyl ozal bolýar menni. Ata paraly interwiu aldy. Urwan agadan ol ýankı Türkmen Sahradaky Türkmen oğlanlar. Be oňy ýoldaşlaryny aýdyp berdiler türmäň düzgünni. Canı şaýady. Hawa. Emma bizim öz türkmenlerimiz şo zatlar aýdyp bilenler.
Näme şu gorkusy ýa o girecek ýerine baryp ýetipdir. Hatta çağalar aýdyp bilen atalaryny tutup niýazyň döwrüne basylyp ýoguny ýanynly. Bir çağasyna ne oglunyna, ne gyzynyna, ne garnasyna, ne doganyna, ne daýdan, ne obadasyna, ne tohum tiýjinden ses çykana. Şuňmy? Biz nähili döwürde, nähili millet bolup ýaşap berdik. Ondan bizim ol öten geçerlerimiz gabryny dik oturmazmy bizim bu bolup ýörüşimizi görüp. Ene mesele şutaýdy. Ol gorkam, ol emeli salynan gorky. Men düşünýän, ene üstümizde düşman çolup geldi daşdan, biz erkekler uruşmaly, gorky näme bolup biler. Şu ýylimizde galan zenarlarymyz, çağalarymyz, şu düşman almaz ýa şular nädip giýip borkaýa bir ýerleri çaga tutturmalymy ýa sadyk çetiniň içine giýip goýmalymy ýa başga ýerleri derelere, dağlary bular ýöretmelim diýip. Ine onun gorky adam alady, men ona gorky diýip aýtmaýyn. Sebäp her bir adam öz gelejegini alady diýerdi. Ine bizim gorky diýip ýörenmek, ol üýüň dyrnanyňyz ýok siziň her biriňiziň ýurtdaşlar. Şu oturumda eliňizde seredin, şu dyrnanyňyz ýok, haramdadary depäňizde şanyp döwüti. Haçana çelli beýdip çekip çydap oturmaly. Kim olur? Kim olur size beýdip zulüm görkezler ýaly? Ol tapçakly ýetimçä ölüp gitdi. Bilem enne näme edip näme goýup beren öýden bilen aňyny bitirýekmi, meňmi, näme bilen, geraýynmy, näme alypdyr. Çölle gezip beren sähne. Depaminki kanal ýerdi halmra da. Depaminki kanal ýerdi dozasyndan. Aha şeyler mi? Gör, ona bilecekler bolýar. Yüz gözüni ýaşartmak üçin bir topar ukollar alypdyr, hani zeredin. Öňkü ýygyrt ýüzi ýokdur. Ya özüni ýaş görkezjek bol. Ay bolýar. Bizin türme meselesinden uzak gitmäli şutaýdym. Diýjek bolýan zadym. Şu türmede oturan her bir adam näme jenaýet edenem bolsa, şuň kugunyň düzgününe konstitusiýasyna ýa-da kada kanunyna karşı eden işi ýok. Sebäp şu düzgüni, şu konstitusiýany berja etmeli, ýa-şoň goragyna durmaly. Ne birinji adam, ne ikinji adam, ne ýüzünji, ne meňünji hiç birisi ýok. Demek, ol adamlar näme jenaýet edenem bolsa, täze Türkmenistanyny, täze kanunyň esasyny, täze saýlanan adaletli sudlaryň çykaryn karary bilen eger agyr jenaýet bolsa, onu işine täzeden garaýar. Ýöne şuň kun, şu ýagdaýda bilen türmede oturmak asla hiç bir hili zerurçylygy ýok. Geregem ýok. Sebäp jenaýetkar topar hakimiyeti basyp alyp etjegine de otur, ýurdun ähli baýlaryny çepe saga paýlap otur. Özlerim sady horram seredin bolup oturuşlaryny. Onsa aýdy. Türmeleri gorky saldyrmak üçin bir adamlar misli bilen işletmeli olary. Niýat fun ýok da işledi bilen ogony. Kim bilen işletmeli? Töwregindäki adamlar bilen işletmeli we töwregindäki adamlar misli bilen harka gorky salmaly. Ol adamlar hem kimler? Ýa-ni şu döwrüň milli howpsuzlyk gullugynyň ýolbaşçylary, ýa beýlek Facebook adamlary, polisiýa edaralaryň, hukuk goraýjylaryň adamlary we ýene şoňa meňdeşler. Häzirki Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwründe de şolar ýalyk. Indi diýjek bolýanym, Türkmenistanyň türmeleriniň içindäki oturan adamlaryň hiç biri halmada sen aýtşyň ýaly bolar jinaýetkerler ýa Türkmenistanyň kanunlarynyň esasyna suud edilip basylmadyk adamlar şolar. Basylan bolsa o kanunlar işe ýaranyp bary bar. Ol näme üçin ol bendiler üçin işe ýaramaýan kanun olar üçin işe ýaramaly, ýokardakylar üçin işe ýaramaly. Ne şu Türkmenistanyň gelejegini ogurlap şu ösmesiniň öňüne böwet bolup duran goşadyrnak içindäki şahsiýetler bar. Olaryň ýolbaşçysy Gurbanuly Berdimuhammedow. Şolany öz dili bilen aýtyp geçýär, şu taýda goýaýyn men. Watandaşlarymyzdan görsünler, halmada senem gör. Çeklendirmeler giýirdip halka garşy internet çeklendirmesi ýa bolmasa ýene şoňa beňde çeklendirmeler giýirdilýär. Aýdyp geçýär şu ýerde bir sesini, nemesseňiz ses gelýär taberdi.
İnternet olmaýynça edilen gödöksür işlerem talabalar kalıp barmady. Şular ýaly adamlaryň üstü bilen türmeleri neme diýerler? Gorku salýarlar. We gorku salanlaryndan soň ulanýarlar däniň soňy şol adamlaryň özlerini ýitirmedýärler, ýok edýärler, şo türmeleri neme diýerler, salýarlar. Häzirki wagtda şol adamlaryň hiç biri ýok. Hemmesi türmede mi ýa? Awa, hemmesi türmede ötýär häzirki wagtda halmada. Hemmesi däl şu ekranda görýän milli howpsuzlyk gullugynyň işgäri bar, ýene beýlekler bar, prokurorlar, ýene şoňa meňdeşleri bar. Hemmesini ulandylar däni içeri gallalar halmada häzirki wagtda. İçeride şular eden etmişlerini ne derecede dökünýänliklerini özleri bilip otyrlar, oňam habaryny alyp otyrys. Ýöne Türkmenistanda türme sistemasynyň bolmasy mümkin näl özüm häzirki şertlerinde. Niýat döwründe galan adamlaryň hiç biri ýok häzirki wagtda halmada. Yok. Diňe Hemmesini ýok etdiler. Taparagan dosty wa Atşehir diye näme taşar işler. Ya şo var. Yani niýat döwründen miras galan. Ondan gurban bolga ol elini aýagyny oşap berin. Yani niýat döwründen galan şo iki piyada. Awa şu halka çäklendirmeler giýirip halkyň gelejegini ogurlayan adamlar günäkär mi ýa halk mı günäkär? Kim günäkär diýilen soru orta çykýardy. Awa ýa-da bu şun dorlugyna diňläli halmrada. Maňa ses berin. Ses nemedir? Sana gelmen bilir ýöne men soňuna gurrun beraýar näme diýen. Bolýa men onu adymy oturaýyn. Men sesi gelen hakka diýip gurulap otyryn. Yüzün gözüni ol ýanky aşa düşenýär ýa maly hal bolup turşada oturanyny gördi. Oya maglumat bilen üpsün etmek hem işlerin hili geçen ýerler peýda gaçdy. İnternet olmaýynça edilen gödöksür işlerem talabalar kalıp barmady. Şeýlem ýurdumdan daşa ýurtlara iş saparyna ýören wekiletler hem hereketlerine de gödöksür gowşok anyp bardy. Şoňra annaý birinji meýsin aňtaw hemde maglumatlary seljer sistem haqy ýokurlandyr. Dünýäniň hem sewitiň döwletlerine harby siýasy howpsuzlyk ýagdaýlary ýygdy. Uranyp olar hem ýurdumda ýetirip berjek täsirlerini seljermeli. Ikinji internet ulgamynyň gödöksürüni talabalar kalyp barmady. İnternet ulgamyny ýurdumyň konstitusiýona guruluşyna, jemgyýete garşy hakykaty ýoýýan terrorçylygy, ekstremizmi, milletçiligi we beýleki biýkanlyk hereketleri wagt eden internet çeşmelerini ýyla çykarmaly. Hem de ýurdumyzda çäklendirmek işlerini kämilleşdirmeli. Üçüncü, milli howpsuzlyk. Jemgyýetçilik tertibiniň aýryky adamlar tarapyndan we toporlaýyn bozulmagyna köpçülikden biýdüňçülüklere gaşan bilen destin işlerem has hayretin üns bermeli. Dördüncü, daşary ýurtlara gidýän raýatlarymyz, daşary ýurt gulluklarynyň, goramalarynyň siýasy ekstremistik we radikal dini topolarynyň hem täsirine düşmekden goramak. Şeýle döwlet tarapyndan daşary ýurtlara iş saparyny ýeberlen wekiletiň agdalarynyň iş saparyny maksadyna eýermegine ol ýerdäki hereketlerini destin gödöksür etmek işlerini hakem berkitmeli. Amanyk. Siz bolsa birinji adatan daşary ýagdaýlaryň öňüne almagy we ony aradan aýyrmagy gönükdirilen çäreler hem toplumy dünýä tejribesine alaýatda kämilleşdirmeli. Bu meseleni hemişe bir gödöksülükde saklamaly. Ikinji, ýurdumyň maglumat giňişligini. Döwlet edaralarının internet saytlaryny kiber hüjümlerden awaramak boýunça degişli çärelerini dowam etmeli. Şeýle burada ýokary bilimli, kämil tehnologiýalardan oňat hem baş çykarýan milem ulgamlary düretme ukyply hünärmenleri taýýarlamak boýunça işleri dowam etmeli.
Sesim geliyor. Kelimli. Kalmra da Ünüştay'da belli bolşal senem özür görensin buni. Gurban berdim komet vedi po başına oturan vakitte 2020-nji ýyl ekrana çykyp aýdyp tutary şeýle diýip, sen diňlen dälsin buni. Men aýdyp bereýin. Şu ýurtdaşyndaky bolan siýasy hereketler, başlanan siýasy hereketlere garşy näme aýdýarda, ýani şu öz toporlarymyzy ýurdun içinden şöý daşary ýurdu uratmaly diýär we hakykaty ýoýýan ekstremizm, milliýetçi toporlara garşy diýär da, ýani ekstremizm we milliýetçi toporlara üns bermeýärdi. Diýjek bolýanym, şolar ýalak bir nemelere atýarda, ýani buny dile getirýän adamlar kimlerini ýurdun içindäki problemalary dile getirýän adamlar halk. O halk bular dile getirýän özleri problemalary hiç ýyly ekranlarda görkezden oklar ýa problemalaryň üstüne gurrun emeden oklar. Ýöne şu problemalary we ýurdun içindäki bolup duran, alınıp barýan, döwlet derejesinde alınıp barýan jenayatlary dile getiren adamlara milliýetçi we ekstremizm hasaplayan bir topor var garşymyzda halmada. Ine şular gönüden gönü öz agzlary bilen aýdyp oturýarlar. Bar hiç suwtnama gerekkä. Göndün gönü tökme atyp oturýarlar. Öz halkyna garşy tökme atýarlar özden. Bärde toporam ýok, ýa ekstremizmem ýok, ýa ýene şoňa meňzeş bir nemelerem ýok. Aslynda biz bularyň jinayatkar hökümet diýip atlandyrmamyzyň sebäbi şu zatlar. Alıp barýan işleri hakik bir mafiýaň bir işleri. Yani o ýerde kanun ýok, döwlet ýok. Dile getirýän adamlarym şolary alyp tökmetleriň esasynda garalamaly, üstüne tökme atyp şolary alyp gorky salýan metodlaryň esasynda da türme wasmaly. Diýilen nemelerini emajlaryny berýärler öz agzlar bilen. Bu nämäniň alamaty diýilen sonra ortaya çykýar we şo ýerde de ýanky aýdyp geçýär. Hakikatlary ýoýýan nemelere garşy wagty işlerini güýçlendirmeli diýär. Yani biziňkä yalanmyşyn halmada olan alyp barýan siýasatlary hakykatmyşyn. Biziň nemämizi yalanlarymyzy ýoýýan nemeleri gepleşikleri güýçlendirmeli diýip öz agzy bilen aýdýar we internet sistemasyny ýurt derejesinde çäklendirmeli diýär interneti. Näme diýmek? Näme üçin halka garşy çäklendirme işin amal aşyr, ýani näme üçin halka garşy çäklendirme işini ýerine ýetirýän. Ya bular diýip duran nemeleriniň özleri jenaýat dälmi? Gaty dogry, ýa-ma bir türkmende bir söz barda, uleşekden kiçeşek bokymany öwrenir diýär. Bulan emesi Putin hakykatym internete gysyp başlatdy orsiýetde. Ol YouTube'u peseltdiler, beýleki emeleri, ol ina agent diýdiler, näme diýdiler. Şol olum öz janyny orkup edýärdi. Diktatorlaryň hemmejiginiň bir eme salysy üstüne diýilýär. Bular birek bilen çatyrlygy durda. Bular saklayan da adam halkyň üstüne şolar ýar hökmere warlyk surmak. Halkyň kalbyna gorku salmak, halkyň gözüniň öňünde bir bolosy jenaýat üçin jedalandyrmak, ýa adamlaryň mertebesini peseltmek. O sen aman kargın bekäýä wagtymyr işe getiren özüňe ony. Onu saparykly bilen halmyra söýün belläne gaşy tap, mehemen başlyk et. Innem onu işinden aýrmaly. 10 ýyllap Mülliköfüň öňünde ýanky ýalbarýa garadyp geldi. Näme üçin täp Mülliköf şunu hakimet başyna getirilen biri. Mülliköf bilýär şoň eden jenaýatyny. Şoň Niyaz babatynda da. Şoň üçin Mülliköf ýok etdi. Bam şol adam şoň aýatdy. Barym bolsa ýam akly ütkandyr, ondan o ýeke sözüm alyp bolmaýar. Ene şeýdip bolar, öden dogry berläp geçdi. Ulun ýalar, soňundan zyň ýalar adamlar. Türme ýa başga bir jeda ýa ukolar öldürýär. Garaz bolary diýri gezip beren şaýat gerekkä. Ýöne Niýazyň döwründe bir topor işler, ýa faktlar, ýa arhiwler, kopýalaryny ýa alınıp çykyrly ýurdun daşyna beýleki ýerdene ýurt düzelerini hemmejik aýanmalaryny şo taýda belli bol. Hakyky taryhymy. Bu jellatlaryň eden jenaýatlary. Pesasyny düşür, ýurtdaşlar şu zatda şolaryň edip beren jenaýatyny göreňiz ýa eşdeňiz. Şoňa ýol bereni biz özümiz halk. Şeňmi?
ay bolya maňa degmese bolya cehennem goňşyma kidene meňne işim. Ene bir gün goňşyňa kiden adam ertitene miýdiňden gelýärdi. Şonu aýdaýyn. Esasy ne bejen zatlara halmara da şular ýalak çykyşlary görmesinler diýip şoňa garşy iş alyp baryp oturýarlar bular. YouTube'a girip şular ýaly gürrüňleri ýa şular ýaly çykyşlary görmekli jenaýat hasaplatdylar ýa halkyň gözünde. Ya neme de oturýarlar. Türkmenistanyň içindäki institut, üniversitede okuyan taliplere internete girmer, sosial platformalara girmer, sosial ulanmalarda şular ýalak ýurduny ýamanlap diýärmişin bak. Ýurduny ýamanlap ýören adamlaryň nemesini diňlemer, diýlen bir ýagdaýda gol çekdiripdirler özlerini öňünden gaçmasy ýapasyny. Näme diýmek bolýar? Sen onu hakykatlary halkdan gizleyen bolsaň döwlet derejesinde, sen hökümet bolýan bolsaň, halkdan hakykatlary gizleyen bolsaň, onda sen kim bolýan berde? Döwletiň ýurdun içindäki bolup duran habarlary näme üçin ekrana beren oklaşylar? Hakykat dälmi şol atly? Ýurdun Türkmenistanyň gazy ýük gölüňi ortalara gidip oturýar diýilip ýeňi şeýleşmez bilen saparaga gepleşik etdi da halmada. Şular ýalak memeleri döwlet telewizionyasynda näme üçin aýdan oklar? Eger şol zatlar ýalňyş bolsa, çyksyňlar garşymyza, ýalňyş sizip aýdyp oturan zatlaryny diýsinler. Eger şoňa gaýratlar bar bolsa. Ya şol beýleki watan satan habarlaryny görkezmän, başga bir medialaryny görkezseler bolýar bize. Ýöne bir neme bersinler, taglimat bersinler. Ýok siziňki ýalňyş diýip, ýalan diýip. Onsoň şu zatlary açyga çykarýan bolýan. Ýöne lozun atýarlar halmara da sen watanyny satýan diýýärmişler. Yo biz aýtdyk, söhbet. Sen alada galyp ýörme, biz barya samolyot uğrat ýyzymyzdan. Näme gerek biz ýeke-ýekeden güp bassetjek bol. Sen çağır biz barya bütün meclis bolup, an şo taýda halkyň öňünde ýüzleşeli. Sen şo taýda bir gün durup bilermisiňiz? Telewizionyna çykamyzdan soňra. Gaýratyňyz bar bolsa, gyjalat berýän çağıryn hemmemiz barya. Bular ýeme söhbet. Şu taýda kimi dialog ýaratdyk, şu otursa halkym dinläp otur. Seret, inni bular pir käbä gawaly diýilen bir söz bar türkmende. Inni bular käbä gawaly emmesi. Pişirin ýennamlygy samanhana şeýle diýilen söz bilen uğralsak, bular eýem samanhana ýetdi, inni şo taýda busup ýatylar da. Nädip janyny halat etjegini bilen. Bulara hyzmat edip berenler bar. 3-nji, 5-nji ýa 10-njy derejedäki ýanky bir hyzmatkarlar, ýalakalar. Olar eýam ýeme şol ýemede deňizde gäm garp bolany ilkinji bolup alakalar gämden gaçýar diýende. Garp boljagyny duýup. Bular hem şol 10-njy ýa 20-nji derejedäki hökümetiň dabany ýalap bererler, gaçyp başladylar ýurtdan. Türkiýede däl, esasen şol ýemede diýär Dubaýda ýaşasan bolýanmyş diýen ýeme bilen onam bilen otak barýarlar da. Ähli şo malyn mülküni satyp goýup seret saýtlarda. Ine şo Aşgabatda şoň töwereginde ol ben 7 pystyma ýeter diýen niýet bilen gurulan şarňylap duran köşk ýaly jaýlary inni deger degmez bahasyna diýip hasap edýärdi. Satyp eýem eýeler o taýda Dubaýda ya Emiratlarda. Emma şu Aşgabatdaky şu jaýlaryny satyp ymykly Türkmenistan taşlaýaly ýa terk edýäli. Türkmenistanda bular Gurban ulan we oň dogmasyndan gaçýaly. Nire gitjekdir gaçyp? Öňde soňda gelersiňiz. Adil suwdyň öňüne. Ýok gelmeseňiz hem siz bilen hasaplaşyp geçirjek adamlar şo tak barar. Onu bilip goýun. Gitjek ýeriňiz ýok. Adyňyzy ýitgediň, familýaňyzy ýitgediň, kesbiňizi ýitgediň, eşiňizi ýitgediň, diniňizi ýitgediň. Näme diýen bolsaňyz öýdýşiň. Ýöne sizi hökmen adalatyň emesi tapar. Netijeden soň görür.
Men şon üçin aýdýan zadım bular özleri gorkuwty, adamlar şumal gorku diýen kandy mıňlap ekran öňüne serediň bir yeme aynaň çydarsyň çakan jygylladyp şonu adam gyjynýar. Ine şu gürlerini men üçin şu bir 300 ýaşan kakkarga bar. Maň et bir hil kakyllar edil şol. Adam şekilli sözüm yok. Adam şekilli pikirim yok. Bir yerde mahlugun tapıp getirip bizim devletimizin başına otur diyorlar da ortalar. Hep onu kurcuk gel oynamagan sat. Sen ana halkın ne emezsen şonu dans oynasın, rap çal, masin sür, okat, tank sür. Ödeyişim. Yani yurdun bağlığının kolayına da var mı? Hey bir yerde gördünüz mü? Şular ediyen işini seredin. Ataloğlu. Sonku alallah 6. yılın 7. yılın alsa. Şulan bar billi yani yıl ve yıl edip oturan ya paxta ekisidir, buğday ekisidir. Güydem şulan hasıl yığınayısıdır. Hani sen Türkmenistan'ın esası baylıkları, nebiti, gazi. Bar git de şu işgaları görkod. Näse nebit çykýar, näse gaz çykýar, näse girdeci gelýär. Şo girdeciler nira karşılanýar. Näme şulatda barada aýdanak. Ýeke ýerde. Delemýär bilen. Sebäp ol nebit bu işgalaryň, gaz bu işgalaryň türkmeniki de ýa. Orsiýedinki. Aýtsalar öz başlary gidýär halmara da o ýerine aýtyp geç. Yok, sen aýtaýsy. Senem aýt. Näme şol bilýäňi? Aýt. Aýtsalar öz kelleler gidjek halmara da. Sebäbi şolaryň şo gallar arkaýyn satyp bilmekleri üçin, alyp bilmekleri üçin satyp derler. Russiýa tarapyndan arkaýyn alyp bilmekleri üçin şu adamlar özleri getirdiler Ruslar. Arkaýyn özlerine hyzmat etmekleri üçin. O zatlar on sen ekrana çykyp aýdaýan ýagdaýyny tüm maşgalasy bolup, ýok maşgalasy bilen ýok ediljek. Terat bolýan zatlar Balkan haky nebit gaz pudagy. Men bilýän zadım şu 50-nji ýyllardan bäri pikir edip görün. Malum men 25-nji ýyl hasap etseň 7 guşak nesil çalışdy. 7 guşak. Şol demek 7 guşak nebitçiler şu taýda taýýarlany nebit tehnikumady o institut bar Leningradda okakkelerdir türkmen ýigitler, gyýdylar gelirler. Ene bizim hakyky nebitçilerimiz var. Näme üçin? Bular hemmejin ýok edip Tatarstanyň nebitçiler getirip işledýärler. Hem Türkmen işläp bilenekmi? Ozan şu toprağı özleştiren bizim Türkmenlerimiz de. Indi Türkmen golayına dertenakla ertiýärler o gara işini. Ýöne başlyk ýokdur Türkmene taý. Näçe galmaýan ev çykýany maýdy biljek Türkmen ýokdur. Sen Türkmeninki däl. Türkmeninki däl. Berde vatandaşlarımıza bir sorulumuz taýýarlan. Diýjekdim vatandaşlar soru görnenok häzirki wagtda bir soruglara geçip näçek bolsak. O sorulara geçelik kemine diýjek görýän meni. Dilimiň ucunda da. Geçelik sorular. Häzirlikçe bir nemeli täsirli bir soruglar ýok. Almada ýani şu türme hakyndaky nemelerini aýtdyrlar bularyň bilenjelerini. İçine giren neme kesellep çykýar diýär. O şeýle kesellep çykýar içine giren. Sebäbi o ýerde adamy düzeltmek üçin uradylýan bir türme, ýani sen azatlykdan ölüm uradyň o türme. Türme uradylanyna ýa türme sananyna sen öldürmek üçin uradyň o. Ýöne beýnansak da türme diýilip adany tötülse eýýän halkyň gözünde sen ölüme gidip barýan diýilen bir nemeni aýdýarlar. Bir wagt Stalin döwrüne sürgün uradylýan ekenler halmada. Şolar ýalyp näme gözüne getirýärler. O ýöne esasy meselelerden uzak saklamak üçin halky gorkatynda saklamak üçin edilýän oýunlaryň biridir. Şu türme esasy lozunglarynyň biri häzirki wagtda türme. Onsoň şular näme edýän eken halmada ýani bize gelýän şu içeride öz aralaryndaky näme edýän kodlar bar da ýani şonu temike ýetip durlar da bular özleri. Sonra gepleşik taýdyp geçerse ýöne häzir başyna aýdaýyn. Ertärki gününi alady edýän adamlar bar häzirki wagtda. Ertärki gününi alady edip halkyň tarapyna geçen adamlar bar. Ýani goşadyrnak içindäki mekemeň içinde. Şolar kanuny işlese diýär halmara da. Kanuny işlese biz şu zatlary
arkaýynlyk bilen edip bilemzok diýerler. Halka garşy alyp barýan gorky syýasatymyzy arkaýynlyk bilen edip bilemzok. Kanuny eger kanun halk üçin işlese biz bunu başaryp bilemzok. Bizem ýok bolýar kanuny işlese diýerler. Diýen zatlar şolany. Şonuň üçin kanuny bir lozung edip bolanýarlar, kanundan peýdalanyna mümkinçilikleri falan kysmydan zat diýip. Ýöne pikir edip görün vatandaşlar, hiç biriňiz şu wagtda araňyzda 30 ýaşanyňyzdan bardyr, 50, 60, 70 ýaşanyňyzdan bardyr, belki 18, 20 ýaşanyňyzdan bardyr. Hiç biriň Türkmenistanyň içinde kanundan peýdalanyp bir iş edip bildiňizmi? Şu ýaşyňyzda çenli. Türkmen jemgyýeti kanunyň hakyky kanuny nemäňiz düzgünne ýaşamadyk jemgyýet häzirki wagtda. Şu wagtda bu kanun ýokdur o ýerde, hiççilik. Kanundan peýdalanyp ýa kanunyň üstü bilen hiç bir neme etip bolanok. Olaň özleri absolut etip bilenok. Asla etip bilenok özleri. Kanundan peýdalanyp bilme mümkinçilikleri ýok olaryň. Kanun işlemeýän bolsa türmelerim ýok. Bolmasa mümkin hem de. Şu sebäpden ana şu zatlary açyğa çykartmamalyk üçin, halkyň gözüni gorkudan açdyrmamalyk üçin internete gysýandyrlar. Ne şu Türkmenistanyň içinde bolup duran yalanlary açyğa çykartmamalyk üçin internete gysýarlar. Hakykatdan uzak saklamaly halky, hakykat türle ýüzleşdiren halynda halk zatlary göz geçe kalmada. Tek böwsmeli günleri ýakynda, ona özleri gatwa bilýärler. Şolaryň ýekesi çykalgasy bar, o çykalgada halka näçe gorky salyp bilsek, şonça gowy diýerler häzirki wagtda. Niräkçini daýanyp madar edip bilýäňiz görelik. Ýemede bilen kamşa jan howluny urunmak mal men başga zat göremem. Bular mesele çözüp bilýän şahsiýetler däl, döwleti dolandyryp bilýän döwlet işgärleri däl. Hemmesem maşaýenlik, ogry, jenaýetkar topar ta gorlaryna çel halkyň ganyny bulanyn bular. Begünah halkyň ganyny. Onun üçin bular bilýär, jogap bermeli. Gitjek yerleri ýok, dünýä dararly. Şoň dünýä dararly ýurtdaşlar şu mahal iki tane gapma garşy ýanky hereket diýsemem boljak, gapma garşy duran güýçler diýip aýsagam boljak, döwletler diýip aýsagam boljak. Endi bir köne düzgün ýa köne tertip bilen ýa aýdaly şu diktatura bilen alalaşyp ýaşajak halklar, milletler, döwletler ýok diýen ýaly. Endi nähil döwletler? Olam şu ösen döwletler var, ykdysady taýdan, bilim taýdan, ilim taýdan. Bulan o dünýä garaşy düýbünden üýtgeşip, şolaň içinde ýaşasan, senin şolaň uğruna birde bolmasa beýlekde düşünýän, girýän, şolar bilen ondan aýakdaş, kybapdaş Amerika diýendi. Şoň bizde bolsa, indi diňe bizde diýip diýanym, şu bizim öňkü Sowet sistemamy hemem diktaturalar. Indi şolar diňe halklary iýde çekýär. Şu şahsiyet kultu bilen bağlanışıklı bilen. O ýanky wezipe gelen marda giden ýok. Ta ölýänçe aýagyny sallaýança oturmaly. Şoň üçin dilli uşuklar emele gelýär. Muňa hamana elini aýagyny oşap berdi gurban ol niýazym. Wagty geldi ol agzyna ýasyk goýup öldürdiler. Özüm tahta çykdy. Orsiýadyň kömegi bilen. Ene bular indi şu dünýä iki bölündi diýip aýdýanym, indi şu taýda azat erkin dünýä bir gulçuluk derejesinde ýaşaýan dünýä bilen barlyşykly göreşe girdi. Sebäp olar jemgyýeti ýa halklary aýdaly progressiw ýoly talanaklarda iýde çekýärler. Ondan 20-nji asyrda bir ýerde bir zat bolsa 5 minutda ekrana görünüp dur. Ondan Türkmenistany bolup duran zatlary diňe biz türkmenle göremde, bütün dünýä görüp dur. Ondan hayran galyp Suriýalar mendene bir aýda onun mes adam Suriýa hiç bolman. Nähil bolup siziň milletiň bir tarihden okap görýäsler. Şeýle beýik mellen gahrymanlygyňyz bar eken, o gyljyndan gamdan durup türkmen hemşin bir dyrnagyna degmeýän diktatora tabiin bolup oturup menden Suriýalarda. Menim näme jogap berjegimi bilemem. Öz halkyňym ýamanlasyn gelen. Elbetde menim şu halkyň bir ogly çagasy. Ýöne bolup duran zatlar seret ýan bolup, soňdan şu arada gaýdan sözüm bar, öwran.
Türkmenistan bana hakikaten dälixanany atladı. Sağ adam yaşayacak yurdu değil. Ya sağ adam pikir edip şu tayda yurdu edebilecek iyisi yok. Şu sistemi oturkan. Şu heyvalar, cenayetkarlar devleti dolandırıp oturkan. Bolli. Men bir taraftan düşünýänim yurdu terk edýän aydın adamları. Sebäp o tayda aklı yerine adam çekip çıdarýaly däl. Ýöne harekete bereket diýilen bir sözüm bar Türkmenler. Hareket etmeli öz azatlygy üçin, öz hakkyky üçin. Hiç olmanı öz doganlarynyň arasynda. Şolum ýok-da bizde bir topar ýerde. Ýöne beýdili hemme ýerde däl. Ýöne bir topar ýerde görýänmi? Biz ýa wagtyna garaşyp ýaty diýişimiz gyjap, ýene bular hemmesi bilen haklaşar. Näme ders hamyn soýup dersine duz goýar diýip ýadýarlar barmyň. Ne şeýle? Almaya da şolar. Şoň üçin barlyşyksyz göreş gidipdi dünýäde. Ene biz aýdýasy, men ne Ukrainalyň tarapynda. Men şolar goldy, men halmyra sen şolar goldy. Näme üçin? Birinjiden olaň adalet. Şolaň özüni 91-nji ýylda eýlep oturan serhedini gelip indi ortaýa bozup otyr. Ha, eger men şuň Ukrainaň territoriýasyny bozulýanyny gözlemip otursam, ya Ukraina halkyny oturan Ukraina halkyny dogorluk elden gelen kömegimi etmesem, onda men kim? Erti gelip olur Türkmenistan şumala eýlep otyr. Bir bidir dese, o kellesini aljak bolup dursa Ukraina gelip kömek etmez bize. Elbetde der. Ene şu taýda ene bir ýanky bir raýdaşlygyň gatnaşygyň uly formasy diýip düşünýär. Ýoksa menim Orsiýetde az ýaşan adam däl ýa orslar bilen 14 ýyl pagon götürende az gulluk eden adam däl. Olaň içinde de gowsam bar. Ýöne bular hemmesi şo ýanky propagandaň aşagyny onsoň ýalty, Orsiýetin halky ýalty, ol özbek gali, Ukraina ýaly işeňir halk däl. Ola ýalty, şol olaň erteksem şol ýemeli na peçi diýdi. O ýemeli ady öňe şol peçiň üstüne ýaty, peçem özü ýanýa özü sönýä, ony uçurýar, onurýar. O bizim halyda uçup beren hemamiz ýaly, ertekimiz ýaly. Ana ondan açyl saçagy açylýar, özü gelýär. Bir ýa soň saçak ýapylýar gidýär, ýöne şu ýemeliň işläp ýörenini biz hiç bir ertekde görmedik. Ýene bular ne şu ertekiň esasyny uluryň halklar. Ondan bular ejide ganym bolup çykdylar. Men beýle pikir edemätdim ýöne hakykatdanam şeýlekin. Şu özünden bir derece pes gören adamlaryň üstüne zulüm edýär. Şol sanyda ene bizim türkmenlerimiziň ykbaly. Biz näme üçin biz elmeden şu türkmenleriň ykbaly bilen imperiýany baglaşdyrýarsa, Rus imperiýasyny. Sebäp şolaň biz iň soňky basyp alan koloniýasy. Soň şu taýda durdy. Soň imperiýa dargady, sudur Ors imperiýa dargatdy, SSR emele geldi. Ýöne şol basyş, şol gysyş, şol ullanyş, şol hökümrawalyk dowam etdi 73 ýyllar. Bize diňe paht etdirdiler. Näçe gady gitdi, näçe hewit gitdi. Hakykatdan şol ömesini möşörün gören ýa bilen adam ýok. Şo gazetde näme ýazsalar şonu kompartiýa diýip el galyp el çarpdylar. Şonu diňe ýalňyşmasam 89-njy ýylmy diýe 90-njy ýylmy Nazar Toýliýew çykardy. Allah rahmet etsin. Şeýle akyllardan ana ona mana mezur etdiler ýurdu taşlap gitmäge. Öýüne öwdaryny aýalyny çagalar. Bize diýen aýdyň adamla gerekler. Ýurdu dondurjak adamla gerekler. Şol adamlar ornuna goýulan bolsa, işläp beren bolsa, nerelere ýeterdi bu döwlet ýa bu millet? Biz bir näil maňlaý gara halk bolduk diýip men özüm oturup kämahar, özüme sorak berýän. Oy, şu Gurban ol öz şahsy durmuşyny it bolup uwlasyn, işimiz ýok. Ýalanyş getsin köçelerde, o bilenem işimiz ýok. Ýöne halka gezek gelenni, öz wezipe borcuny gezek gelenni şonu dogry dürst berja etmekden borcuňa konstitusiýon borcuň. Ine şonu berja etmän halkyň depesine şänik döwýäli. Ay ine kanunly barsa şonu berja etmeli. Sen kim? Ine gelip bize kanun görkezerýäli. Sen kim bir ekrana çykdy bir 5 minut gürleşik bolup gör biz bilen gözümizde sered. Gaýratyň bar bolsa. Açık bilmediler. Hanvada. Yani Ruslar aýtdyň da Rus halky elbette olar bir näçe hakdan düzülen neme, onun içinde nemesem var, Tatarım var, Dağıstanım var.
Beýle türk döwletleri ama Rus milletini öldü bir barmak sanaýmaly neme adam az yani az halkly bir milletler Ruslaryň hakyky öldü. Ýöne Türkmenistanyň şuna gelmeginiň asl sebäbi ya şuna getirilmeginiň asl sebäbi şu Rus sistemasynyň esasında şu ýagdaýa getirildi. Türkmenistanyň häzirki içindäki türmeleriniň işleýiş sistemi şu Ruslardan gelýändir. Aýdyp berdiňe halmada Ruslar salyp berdi şu owadan depäni. Owa. Türkmen halkynyň onsoň siz pikir edip görüň. O ýerde bir Rus bizim dostumuz diýer. Türkmen halkynyň şu ýagdaýa getirilmegine de Ruslar sebäpkär. Yani şular ýaly kyngyna degradasiýa ýetip ýok bolup gitmegine öň ýanyna durşýar Türkmen halky. Türkmen millet bolup, bütün Türkmenistan döwleti bolup. Mesela nädip bol bizim dostumuz bolýar Ruslar. 1881-nji ýylda Göktepe'de söwüşündaky ýitirilen adamlar ýa Göktepe'de söwüşündaky akan ganlaryň nemeleri nerede ýatyr? Biz ol bagyşlamalymy? Näme üçin bagyşlamaly? Awa Rus sistemasynyň gelýär näme? Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyna gelmegini sebäbi şolar. Sonra ýazdylar Halmura daga. Salam Halmura daga, men ýurduň içinden ýalgan geçen aýyň 22-sinde Aşakdaky Akdaşdaky türmede partlama emele geldi. Gitki känýär. Ana men onu görýän bu taýda ekrana çykarlar beýle ýazýarlar görünüm. Hawa. Doğru. O ýöne bundan biziň nämämiz ýok. Edim meniň özüm şahsy öz habaryma ýok. Ýöne bir ýerden bir kişi aýdypdy maňa ýöne o ýerde de maglumat alysam aljak bolay näde şondan soň ýetip gitdi ýok näme maglumat ýok almada mende. Onu geçen aýyň 22-sine bolsa bu aýyň meýam 28-i bir aýdan gowrak wagt geçipdir. O ýeme yurttaş şunu ýazan yurttaşym o senden haýyş mümkin bolsa bir içgirek şu taýdan maglumat aljak bol. O näçerek adam o taýda wepat bolupdyr. O näme esasyna partlama emele gelipdir. Ýörit edilipmi ýa özü bolupmy? O soň biz onuň dünýä guramalaryna da ýetirip bilersek, men aýdyr biz zatlaryny biz halk bolup öz ölümimize de dirimize de özümüz eýe çykmaly. Başa bize kömek etjek adam ýok, ne ýokardan ne aşakdan. Şonu aýdyn diýdim. Sag bolun şunu ýazanyňyz üçin ýöne bir doldurak informasiýa gerek bize. Näme ol biziň şu ekranlarda hawa nämämiz bardyr, nomurlarymyz bardyr, videoň aşağına goýulyp geçýär her bir videoň nemesini. Şol nomurlaryň haýsy bolsa birine jaň etip getirip bilersiňiz, biz buny köpçülik bolup paýlaşarys, köpçülik bilen ýa hesama habar kanallarymyzda, YouTube bolsun, Telegram bolsun. Şo taýda paýlaşsak bolýar, buny ol dünýä jemgyýetçiligi görýär, görmeli adamlaryň özleri görýär we alýarlar şo ýerden öz nemelerini. Ýani bize giňişleýän maglumat gerek bu barada. Şu zatlar açyga çykmasa ýarlypdyr, bolly galýar şo ýerde. O ýerde näçe adam öldü, näçe adam yaralandy, näçe adam şikayet etdi. O arada hiç ýyly şol partlamaň emele gelendigi hakynda da habar berilen o Türkmenistanyň häzirki wagtda halka ýetirilen. Näme üçin şolar döwlet derejesinde halka ýetiren şu habarlary näme esasynda partlama boldy? Watan satan habarlaryny ýetirsinler da şolary. Mesela mana aýdýan ol 11-nji ýylda Tomusda bizmeýine harby sklatla partlady. Şonu ýüzlerçe adam wepat boldy. Şagat, şuğul, sadyk, detsat, mektep, ulu kiçi. Soň maňa orada men goýupdym bir video ýanky. Şu taýda alynan video bar, maňa oğratdylar ýigitler aňyrdan. Onam goýdum, ine bolan zatlaň. Şu taýda adam diýir galmak mümkinçiligi ýokdy. Şu barada kelam agy söz aýtdyrmy? Ýok. Bular näme diýerler? Öýün aýlanýarlar. Her bir ölüňize $10,000 berýär. Ýöne şunu janazada da okutmaň, sadakasyny bermeň. Soňam size bu taýdan jaý berersip adamlar şu taýdan sessiz çykarýarlar bilmeýin. Indi men oturup özüme sora berýän. Bolýa, Gurban bolyň düşünükli. Näme üçin ol şonu halka ýetirmejek bolýan. Täp halk ayağa galar, ýa-da müner diýip edýärdi. Ýöne şo birinciden şol ýanky şol wepat bolan dogan arnaşy. Hosarlary bir özlerini, öz ölüsini bagyşlaýan şey diýmeli bolýan. $10,000 satýarlar öz mertebesini.
ikinciden şu bilmeyinden Göktepe açelli maşylyk isen 15 minutda varıp bolýardy. Näme üçin Göktepe galasyny goran ýa-ni gerçekler nesiller gelip şolara arka durmadylar. Ýaşulyň içinde de bar da bilmeýände de ýaşap beren Göktepe'ler. Bularam ýuwutdylar bu zatlary. Ondan men oturup pikir edýän, türkmende bir sözüm bar da, bilemek yerlikmi boljakmy ýa ýokmy? Nerede döl bolmaz ýa-da. Hakyky erkekde galmaýan ekenne ýyzyny özi ýaly nesil. Ben beýdiýsem olum ýalňyş. Men görüp otyrym bir topar maşgallarda oglu gyzy ýaşulsy, 10 ýaşulsy anarkalarına çeldi görýän bol. Bu zatlaryň bir tarapdan nesil liderler ýöne ikinji tarapdan Göktepe'li ýagdaýy görýän bol men özüme bagyşlap bilemek. Nädip şular Göktepe'liler şu babaraply ala samsyga çydap otyr. Yine de biz Göktepe'liler diýdi, bir ýerde saytlarda görseňim, şular ýaly eşek ýaly harp bilen ýazýar, men Göktepe'li. Näme şaktypdym taňa Göktepe'li bolanyň üçin. Şakyň bar bolsa gitde süs. Ana gurban bolýan. Bütün halkyny diýde çökerup otyr, orsuň öňünde. Seňe mata babaň şo galada ganypdy. Niyazım gelip meni şu edil orrum ortarasyny şehitden soň köniň üstüne öz adyna mescit saldyrdy. Sen barıp şo taýda Allah hukman edýän. O yatan benneler bir ruhuna urýarlar görün. Näme diýýärsiz? Şuň kynasy. Bolýamen başyr geçmeýin. Sonra o kaly Gurji mecliste Türkmenistanyň şu wagtky ýerine ýetirji hökümeti işinden boşaltmak hakynda karar alınmaly. Ama biz buna taýýarlap görsäderki wagtda täze Türkmenistanyň Gurji meclisi bolup Türkmenistanyň häzirki ýerine ýetirji hökümetinde işinden boşaltmak hakyndaky karary nämämiz almaly. Sebäbi ol halk üçin hiç ýyly näme edenoklar. Iş alyp baranoklar diňe halka garşy işleýärler halna da bolar. Türkmenistan nemesi hökümeti häzirki wagtda goşadyrnak için hökümeti. Onu biz eger ýok halka garşy biz iş alyp iş alyp baramyz diýselerim çağırsınlar biz samolyota urasyňlar halmada sen aýtşyň gelip 100% oturup gepleşeli. O halky ony. Halky ony suutnamalary bilen bile. Gaýratlar ba bolsa. Ýeme de sen ýazypdyr ýerleşimiz şutaýdy. Burkaz ýa, o sawol beren soragyň üçin ýurtdaşym Gurji meclis ol diňe işinden boşaltmak barada ol birinji punkty bar. İkincisinden men pikir edýän soň şulary şu işinden boşadylary soraga çekmek üçin prokuratura tarap uğratmaly. Bütün sastawy bilen. Ondan olar şu taýda jogap berseler. Näme bitiripdirler halkyň öňünde, näme ýitiripdirler, näme ogurlapdyrlar, nira ýok edipdirler. Şol prokuroryň işi. Sonra da suda geçerler. Cinayeti bar bolsa. Bolmasa da ne azat ýaşa bermeli. Ýöne men pikir edem hak şu taýda bir cinayet etmedik adam şu kabinetlerde oturan. Insapladym o taýda bir gün işleme ýagdaýy ýok söhbet. Hawa. O beyni kabul etjek geldi. Şu 50 trilyonyň deň ýarsyny Halmurat saňa beren gel şu taýda men bilen bile işleşýär, men elimde işleş diýse, men şu taýdan bir adım emäçek. Hatda halkymyzyň hem hatyratyny. Diýmek men öz anyň ýanynda adyma ikilik etdigim bolýar. Ýöne men bilýän. Ýerde geçdi halk öz hak hukugyna eýe bolar. Şoňa ýetmek üçin biz bir topar işleri edip otyr, etmeli işlemizden bar, yeterse maksady. Bilen şu ýa iki dünýä çakışdy diýenim. Indi aýtam bolsa biri ýeňmeli gara güýçler ýa ak güýçler. Şeýdi, obrazlaýyn aýdy. Ondan aýtymyň ýeňjegim görünüp durşuma, şumal ýagda indi ak güýçleň tarapyny. Ana geçen ay soňky ýemimde aýtdym diýmedi bu filmlerinde Amerika'daki ýagdaýa şu ikisem gitmeli diýdim da Biden hem gitmeli, Trump hem gitmeli. Bu 80'e ýeten adamlaryň o işi ýok o taýda. O wezipelerde. Ondan dünýäň iň uly ykdysady, guruply, harby taýdan iň öňde duran döwlete bular ýalyny bir tapdan nişan adamlaryň ýol başçylyk etmäge güýjem ýetmez, akly ýetmez diýip aýtmaýyn, güýji ýetmez, saglygy bolmaz. Şoň üçin
Oy maslahatçı bolsun täze geljek prezidentin ýanyna ya senator bolsunmy bilemek. O saglygy bar bolsa ýöne döwlet dolanmak üçin şonuň ikisiniň hem saglygy ýeterlikdir diýip pikir etdi. Ananny Biden öz halkynyň istegini göz öňüne tutup ine ýaly bolup postun goýup gitdi orunmasaryna. Ine ingarrysy Trump bolýar. Göreli 5-nji noýabrda kim alýar? Trump alýarmy ýa ol ýana Kamala Harris oğlum yankı aslı Hindistan'dan gelen denen o maşalası anladın. Özüm prokuror olup işleyen. Dat beydat Trump'ın görünenini. Geplerinin görünüp durda ama şu ilim okan ya kanun okan adamlar gepleşip ütköşüptür söhbet. Geplerini onu artykmış sözlemem yok ol adamda. Nirde ters otur goýmaly, nirde nokot goýmaly. Şonu aýdyp gepleýär ol adam. Indi Trump'a girere deşik yok. Men debata girsin, any göreli. Ondan soň begenler ýanda men kar kitap okamsan bilýän zadım. Şu erkeklerin dolandıryan döwrüne ya döwletine patriarhat diýip aýdýarlar. Denalın dolandıryn döwletine ya döwrüne matriarhat diýip aýdýar. Onun deňeşler görýänmeli, şu matriarhat döwründe dünýäde uruşlar az bolupdyr. Tersine ulu şular ýaly bir döwletler gurulupdyr, şäherler, owadan zatlar, owa bir gelşikli. Ama erkekden ba ýerine elini egri galyjyny alyp goňşusynyň üstüne çözmeli, o malyn, mülkün talamaly, o aýal neftadyny ýetir alyp gaýtmaly. Şoň üçin häzir şu Amerikada da zenan saylanty ödem gara ýagy mene begenýär. O sebäp beýleki döwletlerde dünýälerde göreli boljakdy. Pozitiv. Ama da menem şutaýdy ýanky aýdyp geçen ýanky illeşimiziň nemesini hepsini Türkmenistanyň içindäki bolup duran şu wagt düzgünçilikler açyga çykmandygy üçin şular şu düzgünçilikler gaty alyp barýanlar. Şu halka garşy ne şu yurttaşyna baranlar bardyr, ne bize habar ýetirýärler. Türkiýeden deport bolup barýarlar ýa Russiýadan deport bolup barýarlar. Şolar jaň edýärler-de, öýme çenli polisiýe getirip bu nämenin alamaty diýärler. Ýa-ni aýtdym gorky salmak üçin edýärler bunu aýtdym-da. Indi şolar ýaly wakalar kän bolup durdy, tek bize ýetirilýän, ýetirilmeýän nemelerim bolup durdy bular ýaly. Şu Türkmenistanyň häzirki goşadyrnak içindäki jenaýetkar hökümetiniň alyp barýan, halka garşy alyp barýan büyük düzgünçilikleri açyga çykaranjak. Şu açyga çykmandygy üçin şular gaty arkaýyn alyp barýanlar işlerini. Açyga çykmalylar şu zatlar. Açyga çykmalylar we açyga çykandan soň bular arkaýyn hereket alyp bilen oklar. Olar o basýarlar, tutýarlar, o zatlar eter etdirler. Ol net basyp bilme mümkinçiligi bar. Eger halk zatlary döwletiň özü, hökümetiň özü bu zatlary açyga çykarmaýan bolsa, halk açyga çykarýandygy üçin näme üçin bular halky basmaly? Näme üçin bular halky jenaýetkär hasaplamaly? Sen hakykatda näme halkdan gizläp otyrsyň? Üstüni bastır edip. Ondan halka açyga çykarýa üçin sen halky basmalymy? Surat uratdyň, video uratdyň diýip. O ýurdu özüňiz satyp otyrsyňyz siziň jenaýetkär hökümet. Nädip halk berdi günäkär bolýar? Şonuň üçin biz Gurji Mejlisi Türkmenistanyň häzirki goşadyrnak içindäki hökümeti öz güýjüni ýitirýänligi hakynda karar kabul edilmeli ýakyn wagtda. Ýöne siz şu zatlary açyga çykardyňyzsa şular arkaýyn oýnap bilme mümkinçilikleri ýok. Bolmazam. Fiýat habarlar bolýar aýdylanok, ýöne tebigi hadiseler hem awariýalar hem bolýar diýe aýdylanok diýen. Ne şu zatlar şu aýdylmaýanyň sebäbi olar özlerinden bilip aýdan oklar. Aýtma mümkinçilikleri hem ýok. Eger şu zatlar aýtsalar öz protokollaryna garşy gelýär. Halk aýdynlanyp başlajak. Şular aýtdygyça ekrana çykarsa, özleri ekrana çykarsalar, halk aýdynlanyp başlajak. Şonuň üçin çykaran oklar. Biz hasama habar Telegramda, hasama habarda goýup otyrsa habarlary. Şonu ýurdun içinden uradýarlar. Ya özleri paýlaşýarlar sosial medialarda. Halkam bunu köpçülik bolup paýlaşmaly. Şu zatlar açyga çykdygy gün, şular gün gitdigi gündür şu ýerde.
Bolýa men üstüne kandidat goşup oturmaýan ýöne şol Murat Rezak diýen kardeşimiz ýani ýurtdaşymyz men gaty sinim oturýa aýdýan diýen zatlary gaty bir sallamly sözler bildirip durur. Adam siyaset bilen gyzyklanýanlygyny bilýänligini siýasy tarihden baş çykarýan bilemek ýaşanyň näçedigini ýöne şu meselede ýa şu meselelerde hormatym bar ýurtdaşym sana dowam et çykyşlaryny ýaz kommentlaryny ýylçylikdir seni görenem bilenem düşünenem sen pikirlerinden uğur alıp ýaşajagym bardyr adamlar diýen aýdyň adamlaryň orta çykmagy deruşuly şonay denýär. Awa gorkuy salan we salyanlaryň eden etdiliklerini jebir çeken eldeşlerimiz hiç çekinman ekranlarda aýdyp beriň bütün halkymyz eşitsin. Gelecekde gaýtalanmazlygyň hatiresi üçin. Ana şu bu düzgünçilikleri köpçülüge çıkarıp ekrana çıkarıp aýtmalylar. Ne size şu zatlaryň açyga çykmamalygy üçin şu biziň aýdyp duran nemelerimizi, sözlerimizi ýa gepleşiklerimizi halky dinletmemek üçin, halky habardar etmemek üçin interneti çeklendirýänler. İnternetim ýa-ni çeklendirmeli diýip ony Gurbanuly Berdimuhammedow öz agdyndan eşitdensiňiz ýa-ni dinlänsiňiz. Başyragyna şoň gepleýän nemesini dinletdik-de. Çeklendirmek diýmek sen halkyň geleceğini elinden aldyň diýmekdir. Häzirki wagtda sen internetsiz ýaşaýşy gözüňe getirip bolanok häzirki wagtda. Bütün dünýäde. Bütün dünýäde şeýle. Amerika sen Amerikada başga bir ýere başga or döwletde ikisini ýöne bir ara getirýän zat bar. Olar internet. Ne halmara da siz Şweýçarda menim öýle ýaşap oturan ýurdumda ikimiz näme ortaga getirýär internet. O internet bolmasa biz näde bir ara gelip bilerik. Türkmenistan'da şeyledir ya bütün dünýäde internet ýaşaýyş diýmekdir. İnternet bütün dünýäni basbarly. Sen interneti halkyň elinden çeklendirýän bolsaň bu uly jenayetdir. Äkli bilgilerim internetde bardyr. Şolaň özleri internetsiz hiç bir iş edip bilenoklar ýokardaklar. Yani goşudurna içindäki jenay hökümet. İnternetsiz hiç bir iş edip bilenoklar edip bilmeleri mümkin hem-de halkdan interneti gysýarlar. Halkyň erkin habarlaşma hukugyny elinden alynandygyny bu terror toporuny nirak şikaýet edip bolar. Ýa-da başgaça çözgüti barmy diýe gaty soragy ne halkyň elinden erkinligini, azatlygyny elinden alýarlar. Hak hukugyny elinden alýarlar. Buny elki bilen türkmen halkynyň özüniň ýüzleşmegi gereklidir. Şu zatlar ýa aýdyp otursa açyga çykmaly. Açyga çykan güni şular arkaýyn hereket edip bilmeýärler, bilmeler mümkin hem-de. Halmana da menne Gazagystanyň habarlaryna seredýänler. Bolum. Ähli nemelerini polisiýa işgär bilen gepleşýärler, o gepleşip duranlaryň telefon kamera alýarlar da halmana. Onam köpçülik gol paýlaşýarlar. Tapady ýok Instagram, TikTok, YouTube, Facebook ähli platformalarda paýlaşýarlar. Türkmenistanda şu zat barmy? Köpçülik gol paýlaşmak, köpçülüge paýlaşmak. Şu ýurdun içinde bolup duran bir düzgünçilikler köpçülüge paýlaşmak. Türkmen halkynda barmy şo pikir? Şeýle bir zat bar. Şo köpçülüge paýlaşan adamlaryň sen paýlaşdyň, ýurduňy, watanyňy satdyň diýip halmara da gorky işlerini alyp barýarlar olar soraga çekip. O tarapam bar. Ama näme diýmelini? Şonu kim alyp barýan bolsa, şonu adyny, familiýasyny bilmeňiz gereklidir. O sözleri size aýtmana hukugy ýokdur oň hiç ýyly. Eger sen çykarmaýan bolsaň, bir ýer çykarmaly, halk çykarmaly. Ýurdun eýesi halkdyr. Ol hukuk goraýjylar hem däller ýa beýleki mehkemeler hem däller ýa Gurbanuly hem de. Ýurdun eýesi halk, halk bolmasa şolar hiç kim ýok, şolar hem ýok halk bolmasa. O näde way beýdip halkdan birisi ýurdun içindäki bolup duran bir düzgünçilikleri açyga çykaran üçin oň üstüne tökme atmany kimiň hak hukugy bar? Kim hak hukuklary olar? Hukuk goraýjy işgärler bolsa bolupdyr da sen kimiň hukugyny, hak hukugyny goraýan? De gorksal ýa-ni hak hukugyny goraýan halkyň? Şolar ýaly kamrada diýen. Aýtyp ölemi, berekelle. Ine görýärmi ýurtdaşlar, nähil ýigitleri, denarlar ýetişdirilýär, gelecekde tä Türkmenistany dolanyrjak ýigitlerin biri şular. Teredin aýdýan pikirlerini nerden gelýär şu aýdynlyk?
okuyan kitaplarından görýän ýanky daşary ýurt programmalaryndan öz başda oturup okuyan ilmlerinden ene adam ýuwaş-ýuwaşdan aňa çylyp başlaýar, düşünjesi giňeýär. Ene türkmen. Bizim sanymyz gatykan ýöne hemmesi ekrana çykyp aýdywam bilen ýöne maňa aýdýarlar menem diýen ekrana çykyp. Ene ýuwaş-ýuwaş olam bor. Ýöne şu taýda illeşimiz sorak beripdir menem bir gysgaçyk aýdyp bereň. Bu terör toparyny nire şikayet edip bolar diýdi. Enne şu mahal ýazyp başladyňyz da durly ýerde. Hökmen diňe bize de durly ýerlerde ýazýanyz. Ene şular ýalyny ýanky internetin ýemesi güýji peselli pulun töleýäsem bolup bu arada hani hiç şey bize jogap beren aklar ya eden aklar. Onu tölemeň şo pulu. Tölediniňizmi? Talap edin. Tutun ýakasyny. İnternet provider mi şu ya internet goromasym kim bar Türkmenistan için? Öz owaňyzda mı, öz ýanky rayon merkeziňizde mi, şäheriňizde mi? Olar näme üçin edilmeýän hyzmat üçin pul alýarlar? Bu bolmajak zatlar. Diýmek, şonu talap etmeli, suraty düşürüp meni şol ýankyny söhbetiň aýdanına gelýän. Men gatkan seredýän, Gazak dowlamyzyň durmuşyna gyzyklanma bilen seredýän. Sebäp ýerde geçdi, şol ýanky bir Turan birligi diýip aýdýan, şol biziň şol eser zamanymyzdaky Bäşdan Sowet Respublikamyz bar öňki. Şol Gazakistan, Kyrgyzstan, Özbegistan, Täjikistan hem Türkmenistan. Şolaryň ykdysady birleşigimi, ya siyasi maksatla bilenmi, ya ekologi terzemi, şolaryň bir guruma bir himayet döwletleri öwrülmegiň göz başyny men pikir edýän Gazakistan çekip gelýär. Olaň birinciden ilim bilim derejesi bizim Türkmenleriňkinden ýokardy. Onu aýtmak gerek. Sovet zamanynda bilen institut, universitetler gatkan, ondan Kazak ýaşlar gidip Leningrad, Moskwa, başga döwletlerin daşary ýurtlaryň kän işlerdiler, okardylar, tamam işlerdiler. Şoň üçin olaryň hemmesi ilim derejesi, bilim derejesi bizinkiden 3-4 basgançyk ýokardy diýsem şuny ýalňyşmy. Ýöne bizim Türkmenlerimizde ýene de nyktak geçip bolýan adam, şu bizde Türkmenlerde şu mahal öňde barıcı güýç, öňde barıcı baýdak bizim depamyzda pasarda duran baýdaklarymyz bizim zenallamy. Ýöne çok beýleki döwletleriň ýanky Orta Aziýa döwletleriň içinde şu bizim zenallamyz ýaly bileşipmi, ýekelikdimi çykyş edip öz derdini aýdyp bilýän, öz maksadyny beýan edip bilýän, öz gelecegini önam bilen garap bilýän zenallar men beýleki döwletlerde görmedim. Şoň üçin bu taýda bizim öz zenallamyzy buýsunmagy dogry hakymyz bar. Onun için galanam yurttaşım nira şikayet edip bolar ýa-çözgüdi. Ondan ýuwaş-ýuwaşdan biz halkara guramalara çykmaly. Ene gelip dur, ýurdun 4 künsünden arda şolar hemmesini birleşdirip uğradýar. Ene hukuk goraýjy edarlary ýa şo internet ýa-da şolary aýdýar, meselem Türkmenistana kompýuter satýan firmalar bar, daşary ýurtda. Men Xitay gözüňe tutan Ýewropa döwleti. Ondan şolary aýtmaly, siz şonuň garşysyna sanksiýa girdiň ýa-da haridyny satmagyny besediň. Sebäp olar siz harit satýan halk telefon alýar, ýöne şonu ulanyp bilen, sebäp olar internet üçin edana. Ondan siz onu öý telefonu satyň, bulara internet satmaň ýa telefon satmaň. Ýollar kän. Ýanky forumlar bar, insan hukuklary barada. Ine şo ýerlerde goýulyp biler, Birleşen Milletler Guramasyna. Goý olaryň bilsin. Şonu aýdaýyn. Anladım. Yine var neme var? Soru var. Opozisiya hareketleri nädip labirawat edip bolar ka halkara derecede? Yoksa bolar güýçleri bilen onumun ýeňap ýörler diýen. Ýene şo Murat Rezak. Ay sağ ol. Şu soru berýär yani benim geçim dağı ýaýry. Höwes bilen jogap beren.
Yeme opozisiya hareketlerini ne edip labbiru edip böyle. Labbiru etmek demek şol göz önüne tutyan maksatlaryny iteklemek, görkezmek, ködür etmek, o kapıdan kovulsan, bu kapıdan kovulsan, fortuşkadan girmeli qarı men sadalaşdırıp yani. Şu öz amal etsek, berca etsek işlerini yaymalı, şonu hümme yere hödür etmeli, yani görkezmeli, bildirmeli. Indi biz öz hareketimizi näde halkara derecede görkezip bilerdi. Näde labbirde edip bilerdi aýdýan ýa-ni siyasi dille geçse. Ol kynzatlar bir tarapdan. Beýlik tarapdan kynrak bolup görünýärdi. Ekaway türkmenle kim tanýar? Ýok. Her bir adam şahsiýetdir. Özüni bir adam bolum dünýä tanadyp bolýar. Ýöne şoň uğruna bizini uramalar, edarlar, adamlar, insanlar halk bolup hareket etsek, ol hökmen tapylar. O näme indi şuma delegelli bir mysal getiren size. Ine aýyň 31-ine Amerikada bar wagty sagady yazılgıdır. Onu bizim oğul Nurhan'ımızın Zeynallar Sesi saytında dur. Şu tayda. Ayın 31'ine Amerika'da bizim kardeşimiz, yoldaşımız Merdan Muhammed'in bir kanun tutsak edilmeyi ya da bir kanun deportasiya edilmeyi bilen bağlanışıklı yani Türkiye hükümetine karşılık protest mitingi geçirilecek. Yine şöyle lobbizmin bir forması. Biz aýdýar, näme üçin Merdan şu taýda saklanýar? Bolýar. Kanun işleyen döwletde işleyen adam saklanyp bilinir. Ýöne oňa näme günah bildirildi? Hani oňa açyk suut dinlenşigi, hani myň prokurory, hani myň adwokaty, hani myň dogan garyndaşy, hani myň ýoldaşlary näme üçin hiç kim gatnaşmady? Näme üçin meni göpür tapır bu Suriýa ana uğradylmadım. Biz häzir çeli bilemdir. Nerede ol Türkmenistanyň ýa Türkiýede bir ýerde saklanýar. Ine şonuň üçin ine ýankyşol diýenim bar, matriarhat diýen. Ine biziň iksan baýdak gelýänanmy, birine biziň Nurhanymyň beýleksem çemen men köneden mer ýem näçe 5 ýyl 6 ýyl bäri şu başlanmışdy şu internette girip başlandy YouTube'a ine şol ýaşamaşy denan kan kömek etdi maňa. Ýaýbanlarmak üçin men aýdýanda atdymy sözlerimi, programmamy, lozunglamy, onuň türkmeni abednýänse diýip bir ulkan saýty bardy. Ine şolam eşidip, ine biziň merdanymyzyň tutularyny eşidip, ine bize şo gollaw, kömek, oltky bermek üçin ýanymyza geldi. Ine mertlik nirede? Ine şular real adamdan sany köpelse, diýmek biziň işimiz uğruna bar. Enne seredin 31-ine şo taýda protest geçirildi. O 2 adam boly o taýda. 20 adam boly, 200 boly, parky ýok. Esasy zat şu Türkiýanyň elçixanasynyň öňünde biz bar, nira ýok etdiň merdany bize görkezin. Ya getirin de şu merdanyň günahyny Türkiýede açyk suut ömesini dinlenşigine subut edin. O näme ony beýdip ýitirmediýär. Nirde digen belli de. Yani bunu ýankyşyň başlaýdy şemal garakçylygyň emesine var ýa-da metodyny. Şoň üçin aýtjak zadım ýurtdaşlar esasen Amerikada ýaşaýarlar. Şu mahal dinleme mümkinçilik bar. Öňüňizde ýerinde 2-3 gün bar. Teredin girin şu Zeynallar Sesi saytyna ýazylgydy, sagady, nirde haçar. Türkmenlerimiz de ýüzlenýär. Yurttaşlar, siz elbette dörle sebäp bilen Amerika göçüp giden. Adam pahir nirde gowdurmuş tapdy şo erik gitmäge, hakam bar, islegen bar. Arzu medya. Oňa hiç ýyl garşylyk ýok. Ýöne biziň ata watanymyz, toprağymyz howp bassyny. Ýygyňyzda galalary seredin. Ol hökmen siziň iki dowup bir galan doganlaryňyňyzda türkmen halkyňyza seredin. Sizin şu halkyň bir wekili. Sizin hem göbek ganyňyz şu toprağa dökülen. Inni şu görüş itin oynanmasa gölençini diye bizden çınımız bilen yapıştık bir deyişe soňuny çellem gider. Inni sizin şular ýaly ýagdaýda ýurtdaşlar
Hökman şu işleri öz goşandygyňyzy goşmaly. Men şey diýip düşünýän, Amerikadaky ýurtdaşlarymyza ýölenýän. Bu el kömegi bor, dil kömegi bor. Gelin erti hana iki tane şol erti diýende 30 ýyl iki taneny ýananmyň gapdalyna goltky bolup arka durun. Yani hakyky arka durjak bolsaň. Yani bizim baydak ýananlarymyz bar. İngilizce su içen ýaly bilýärli. Biri jurist beýlekesi ene medisina işgäri. Halkym diýip ılgap ben. Şoň üçin şular ýaly ýerde onsoňam Amerika diýilen ýaly azat erkin ýurtda siziň ýeňinizden eliňizden çekçek adam ýok. Hemmezikler ýurtdaşlar siziň öz insanyňyza bagly. Erti turum men maslahatym o aýnaň penjereň öňüne aýnaň öňüne barynda seredin öz-özüňe soraw berin. Men kim we nirde dur? Men aslym kim? Nirede? O halk nähili ýaşaýar. Näsil şu mahal ýemede Amerikada ýaşap ýörsiňiz. Şu Amerikanyň esasy milleti injeýisler. Oşolar gyryp ýok etdiler. Rezerwasiýa saklap. Yani bizim şu rezerwasiýada oturan türkmenler bizini ortla gyryp oturýar. 150 ýyl boly wagt bäri. Şu Amerikada ýaşap şu zatlara düşünmeýän bolsaňyz ýurtdaşlar onu siziň öz betbagtçylygyňyz. Ýöne bu durmuş gerekli çençedir. Bugün diktator halkyň depesine şanyk döwgen bolsa, erti halkymy döwer, ahli diktatoraň depesine şanyk. Onu görersiňiz. Ýöne soňra siz özüňiz pikirlerini ýenemse maslahat berýän. Pikirlerini soň siz ne ýüzüňiz bilen Türkmenistana geljek? Ay men Amerikaly. Onu gidin de şu taýda ýaşaň. Gelmeň. Ne ogluňyz, ne gyýdyňyz, ne ýakdyňyz. Eger şu watanyň aladasy, gaýgasy derdi bilen bolmajak bolsaňyz, halk özü gazanandan soňra gany köpmi, derdi köpmi, öz azatlygyny gazanandan soňra siz ne der karşı halka? Geleňizde siz kabul etjeklermi? O iki garnaşyny kabul eder. Ýöne olaram onu olara da diýiljek söz bardyr halk tarapyndan. Şoň. Şu zatlar biraz öňden görjek bolun. Ýurtdaşlar men size iýgene magam, men size gyzaly temmereme hyçda diýmäge o zatlara islegimem ýok. Ýöne watan howp assyny. Her biriňiz düşünün. Şu gün watany halas etmek her birimiziň borjumyz. Ýoksa bizim erteki gün şu watansyz galar. Ondan ol sigarlar ýaly o ýurtdan bu ýurda göçüp bolup berenne araba bolmasa da maşynly gezip beren bir nähili baýdy bir mekansyz asylsyz millet bor. Soňra bitip gider. Beýleki milletleriň içinde assimilasiýa bor. Boljagym görnüpdir. Men öz maşgalaryň durmuşyny görüp oturum. Çağalan bilýär Türkmenistan. Akdyklan bilen görmedik ýurdu. Çoğuluklar aslada ýurduň ýerdeden kartada görkezäý mesele nädip bilsin. Ine şey edip adamdan öz milletem, öz ýurdum, öz düşünjesem itik gidiyor. Şoň üçin ortada bir söz var. Kakay bana urojina. Ne bola? No ýetýäs urojina diýär. Nähil görnüşde şumar halkymyz edip sakbaýanlygyny garamazdan bu bizim ata watanymyzdyr. Şo taýda bizim edilimiz ýatyr toprağa garylyp. Şonu unutma. Ine haýşa diýär. Mümkinçiliğiniz bolsa ökmen gelin hani geçirilecek yeri ýazylgydyr. Olnur Han'ın saytyndan iki adam geçiriyor şonu çemenöre bilen Olnur çağırıyor. Gelin gatnaşyň. Barşa taýda habarlaşmak üçin sorur ýazyp bilersiňiz. Bolmasa da ýok bar bilmeýän bolsaň el kömegine edin, dil kömegine edin. Şumal bide hemme zat gerek bolup dur zerur. Bide ne halna ýankyşol Murat Rezaň ýurtdaşyň beren soragyna jogap. Ine şey edip biz lab berip etmeli. Hemme ýerde görkezmeli biziň barlygymyzy. Ine şonu emele geler güýjem, şonu emele geler ünsem. Türkmenistan marada Türkmen durmuşy barada. Sağ ol, onu şonay deýindim. Halmada sağ ol. Käme zoga çekdirmen şu ýerde jemläp millet ýetkezip sorawlarym ýok. Ýöne ýa gaýtymyz ýaly watandaşlar ýurdun içinde bolup duran bir düzgünçilikler açyga çykarmaýandyklaryny üçin gata arkaýyn alyp barýanlar. Şu hafta aýakdaky türmedäki bolan patlamadym. Näçeler özleri açyga çykarýan däl. Bizim şu hafta maglumat aljak bolýar, maglumatam ýok. Gynansak da halkymyzdan şu derejede
edilip saklanıp otur. Bunu biriler etip bermeli diýilen neme ýokdur. Illeşler bu ýurt hemmebirinkidir. Ýurt halkynky. Halkyn koşýarlygym halk bolmagy ýetişmemiz gerekli. Hemmemiz bir aýakdan. Ve şu problemalar, ýurdun problemalary açyga çykmaly. Açyga çykmasa helak edýändirler bular. Şular ya problemalar öýler çykarýan däldirler. Halky helak edýändirler. Doğru. Biz şuna çektim. Benim şunu şöyle cemlep biler salmada. Bor. Sağ olun hemmemize. Sen yani gurlawatyň bir kellemi bir pikir geldi 4 satır yazdım. Sonra okaýyn şöwlenim tamamlaýly. Ha, bolýar. Ýeme atasy dağ bolsa, oglu bir tümmek, olaryň maksady türkmeni gömmek. Ne konsepte şeyle, bularda başa işem yok, bularda pişe de yok, bularda maksadam yok. Bolýa, hormatly ýurtdaşlar, dinleýäniňiz üçin sag bolun, hemmäňiziň öýüňize saglyk, ýaxşy dilegde bolalım, işlemiz öňe, hiç açan bir ikirjinlenmek diýilen zat ortadan aýryň, bir uzakdan gelýän çarkanlykly ýollar, büdürederim, baka ýerde eliňe maňlaýňam ýarlan ýeri bor, ýöne de aýagy üstüne galyp öňe gitmeli. Ýoly geçen söker diýen. Onun üçin biz ýol hökmen geçäýmeli. Olaram sondan gorkup oty aňyrda akylyn. Entek hasaplaşyk gün öňdedir. Şonu aýdaýyn diýdim. Hemmäňiziň öýüňize saglyk. Sag oturun, saglyk görüşelim. Sağ olun.